Orada başta 2 Mart'ta Moskvaň Şeremetyevo aeroportuna gelip düşenine şo taýda terhetçiler tarapyndan hem migrasiýa gullugy tarapyndan saklananna biz öňü bilen şoň aladasyny edip çykyş eden adamlar esasan şoň ne oradan aýyplap duran adamlar bol. Men şuny orada ýürüýte bir ýüzlenme görnüşini etmekçi. Oraja indi sen atýan tökmetlerine gaýdyp gelsek, men näme üçin bunu tökmet diýip adlandyrýan? Tebe başgaça adlandyrmak mümkin ýa. Sen ýöne yalan üstüne yalan sözler oturdun. Özüňe ýene de bir gedip gaýtyrýar. Sen her iki sözüň biri Allah, her iki sözüň biri din, Hudaý. Şo sözleri agdap ýa-da öz lewdimi ýurdup, adamçylygyny ýitirip bolmadyklady bollu diýip aýdyp oturdun. Öýdem şoňa da menem şo wakalan köpesinde şaýat. Ýöne koýmasar. Seni Maksat Bayramow bilen düşünşmäge çagyrýar. Saňa kömek eden oglan. Men adyny aýtjak, Türkiýede özüň bilýän. Sen abyýdal beren oglan. Seni Maksat Bayramow bilen özara dawaňyzy açyklaşdyrmak üçin seni çagyrdy. Maksat Bayramow ödem gelip senden hani men nämämden gatwurdum da diýip sen bilen düşünşek bol. Sen adamdan günäsini geçtim diýen günüň, şoň çykyş eden günüň Maksat Bayramowyň ýejedine, kakatyna, bajatyna, gyýdyna çende ýetdim. Şu mende sen alan terbiýe. Bolýa Maksat Bayramow bir zatlar ýalňyş eden bolmagy mümkin. Men o taýda o mesele goşulanmak. Ýöne şo taýda sen ýanynda oturup şo gurrunga goşulyp oturan oglanyň geň görendädi. Sen Maksat Bayramow üçin çagaty ýaly 27 ýaşly bolan. Ol adam 55 ýaşly adam. Şol adamyň nädip sen eger terbiýeli bolsaň, sen eger dindar adam bolsaň, özüňi şolar ýaly bir takwa adam diýip hasaplaýan bolsaň, özüňi madam diniň adyndan gurulýan. Nädip şolar ýaly ataň ýaly, kakan ýaly adamyň ejetine, bajatyna ýetip bilýär. Şuňy sen terbiýäň görkezýända, şuňy sen opozisiýon aktivistligini görkezýända. Eger sen hakykatdan Hudaýyňdan ýan dogruçul adam bolsaň, dogulukdan gorkýan bolsaň, geçen Ağustos'tan tek Türkiye barmakan WhatsApp'ta geçirilen chat'te kime ölüm cezasyny elan etdim. Wepa çopony kiňe. Kan şonam aýt, sen ölüm cezasyny sen fatwa elan etdin. Wepa çopony kiňe fatwa diýilýän zady bilýärmi? Dini liderler elan edýän dini ölüm cezasy. Näme üçin? Dine şek getirýän adamlara şolar ýaly giýirilýän ölüm kararyna fatwa diýilýär. Wepa çopony kiňe adamlara ýygnap WhatsApp'ta geçen ýylyň Ağustos'nda 14 tane adamın içinde Maksat Bayramow öldürmeli diýip fatwa elan etdiň. Men şu aýda oturanda adam yalan bolsa, sen arkaýyn baryp suwda berebilýän. Şo taýda da men sen bilen ýüzleşip bilýän. Näme üçin? Sebäbi şo şaýatlar bar, şo çäte gatnaşan şaýatlar, özleri canly şaýatlar gurrun berip otur. Hani erkek bolla aýt şu taýda. Sen kim adamlaryň ömrüni Allah adamyň janyny beren bolsa Allah dalmaly. Sen kim o taýda Allah adyndan biriniň ajanyny aljak bol. Şu ekstremizm dämi, şu terrorizm dämi? Şu opozisiýaň işi şolar ýaly bolmalymy? Ýok. Sen bol etjek bolýan wadyň, holana Siriýede gelip berler, Irakda gelip berler, igilip bir gurama bardyr, Al-Qaida diýip gurama bardyr. Ana ol şolaň metody. Sen gurjak bolýan wadyň hem demokratik jemgyýet däl. Sen demokratiýaň nämedigine düşünýän tiňe edemok. Sen ömrüňde bir kitap okan adam däl. Men şonu ýüdüňe daýdy biljek. Görnüpdi bu. Türkiýe barýan, bolýa wepan çoban saňa ýe çykjak bolmuşyn. Oň bilen maňuşmady. Tom o taýda ýatyp, saňa o taýdaky görweli eklenjiniň aladasyny edip beren, özleri eklenip bilmän ýören ol aktivistlere sen çykdajaň etmelimişin, sen eklemelimişin, sen ataňa jaý bermelimişin, sen hem garnyňa berip ýatmalymışyn. Sen şo taýda görüp näme iş etdiň? Ýekece iş eden bolsaň şonu aýtyp ber maňa. Ine sentýabr aýynda bardyň 10-tekine. Oktýabr, noýabr, dekabr, ýanwar, fevral, mart için 6 aýlap oturdum. Soňam sen ýagdaýyň görüp Maksat Bayramow saňa teklip edýär. Sen beýdip kösenip berme, näme biýdasy zaty sen ýadyr polisiýa topsa sen deportasiýa edämesen, Türkmenistana tarap diýip saňa kömek etjek bolýar, öýde meýletin. Maksat Bayramow saňa kömek etmäge hiç il borjy ýok. Soň sen näme edýän? Indi bu maglumatlar men niden bilýän? Men Maksat Bayramowdan bilenmem ony. Saňa wiza taýýarlap beren oglanlara men jaň etdim. Şolar aýdyp otyr, olaryň kimdigini sen bilýän. Indi olar hakyky taryhy şolar gurrun berip otyr. O puly Maksat Bayramow sen oradyň eklenji üçin berjek diýen ok, oradyň wizasy üçin näçe pul çykdyjy bar bolsa men şonu çekjek diýipdir. Şoňa mı ýerinde durjak eken. Oň ýerinde durdurmazlyga kim sebäp boldy, sen sebäp bolupsyň. Maksat Bayramow, Maksat Taparmuradow sen şo çykdyjyňy, wiza üçin çykdyjyňy şol oglana bermeli, saňa bermeli. A sen näme etjek bolýan? Şo puly sen özüňe ulanjak bolup Maksat Bayramow jaň edip, bolmaňa pul ura sen söz berdiň diýip jaň edýär. Saňa ol oglanam düşündirjek bolýar, wiza oňurýan oglanam.
Şey bir yerde maksat bayramça yine novatda kedek jaň edip, on iljetine bajatına yetdi. Maksat bayramça maýdy, onda men sana kömek edibiljek däl. Sen bular ýaly gadyr bilmez, haramzada bolsaň diýip senden ýüde gürýär. Ana sen sebäp bolandadyň. Sen aýdýan maksat bayramça söz berdi, soňra sözümde durmady diýär. Sen näme üçin düşündirin maksat bayramça wiza üçin? Wizaň pul üçin söz berdi. Wizaň çykdyjy üçin söz berdi diýip. Bir ýabany haýwan ýaly, bir ýyrtyjy haýwan ýaly öýdüň beýdip alyp barjak bolsaň, sen onuň opozisiýada däl. Sen onuň ana git eliňe ýaragalla şo taýda öz nemäňi içki joşup duran gahar gadawyny ana alyň ala meýdanyna git islamçylygyň içinde. Şo taýda görkezdi ber. Ýöne bu düşünjeň bilen bärik gelmeden, öz jeňgelin kanuny bilen gelme bäri.